Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň bir döwlet dukanyndan fevral aýy üçin ýeňillikli azyk paýlaryny alyp bilmedik ýerli ýaşaýjylar dukan satyjysyna hüjüm etdiler. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Türkmenbaş şäheriniň bir belgili döwlet dukanyna ilatyň 4 aý bäri ýyda çekilýän ýeňillikli azyk paýlarynyň ahyr soň paýlanjakdygy barada dilden berilen wadalaryň ýygyany ýerli ýaşaýjylar köp garaşlan azyk örümlerini almak üçin 4-nji iýun ýekşen we ony giýişlik dukanyň öňünde nowata ýazylyp başlaýarlar. Bir gecede ýüzlerçe adam azyk nowatyna ýazylýar. Ýerli ýaşaýjylar 5-nji iýun güni ýerden azyk nowatyna ýazylan adamlaryň sanynyň hassa köpülenigini aýdýarlar. Ýeňillikli azyk paýlarynyň hataryna un we ösümlik ýagy ilatyň günnelik sarf edýän esasy iými tönümleri bar. Ýöne haçana döwlet dukany ýer bilen öz işine başlanan nowata ýygynan adamlar ýene bir gedek öz tamalarynyň puza çykanlygyny düşünüp galýarlar. Dukan satyjysy bolan aýal maşgala ýer bilen işe gelip ilatyň ýeňillikli azyk paýlarynyň 5-nji iýuny hem paýlanmajakdygyny aýdýar. Munyň ýa-da azyk nowatyna garaşyp haly ýadan adamlaryň hatarynyň esasan aýarlar dukan satyjysy bilen dawalaşyp onuň üstüne hüjüm edip başlaýarlar. Şaýatlaryň sözlerine görä aýarlar dukan satyjysyny çekelep onuň köýnegini ýyrtypdyrlar. Satyjy döwlet dukanynyň hökümet tarapyndan ýeňillikli azyk önümler bilen üpjün edilmedik halatyny özüniň edip biljek kömeginiň ýokdugyny aýdýar. Öz ýagdaýyny düşündirmäge çalışýar. Dukanyň öňünde giýjeti bilen un we ösümlik ýagynyň nowatyna garaşan adamlar gahar gadaba minýär. Ýerli ýaşaýjylaryň hüjümine sebäp bar bolan dukan satyjysy ýygynanlara ardy şikaýetiniz bolsa häkimlige ýüz tutulýar. Şaýatlary we nowata garaşan adamlardan käbirleri döwlet dukanynyň penjirelerini hem döwüpdir. Polisiýa güýçleri wakanyň bolan ýerine giýiş barypdyrlar. Dukanyň töweregine kameralary barlanýar. Ýöne aýdylmany görä dukanyna oturdulan kameralar tehnik näsaatlyk sebäpli bolan wakany ýadga alyp bilmendir. Dukan satyjysy özüne hüjüm eden adamlaryň jogapkärçilige çekilmegini, ýerli ýaşaýjylar bolsa ýeňillikli azyk paýlarynyň berilmegini talap edýär. Türkmenistanyň häkimetleri ilatyň hal ýagdaýynyň durmuş derejesiniň ýokarlanyny öňe sürüp soňky aýlarda döwlet dukanlaryna ýeňillikli azyk paýlarynyň ýatyrylmagy bilen bagly meseleleri gozgap başlady. Ýa-da aprel aýynda Balkan vilayatyny ýerli häkimetleri ilat arasyna duşuşuklary geçirip bagtyar we berkarar zamanada türkmen halkynyň ýeňillikli azyk paýlaryny mätäç däldigini öňe sürüp başladylar. Hatda şeýle duşuklaryň biri Türkmenbaş şäherine de geçirilipdi. Şonu duşugyň dowamyna öz hojalygynyň ýeňillikli azyk paýlaryny mätäçdigini aýdan bir mektep garawy ýa-da howpsuzlyk işgär tarapyndan ýygnakdan kowulupdy. Munyň ýa-da Zatlyk radiosynyň habarçylary Paýtat Aşgabatyň käbir etraplaryny 6 aý bäri, käbir etraplaryny bolsa täze 2 aýdan gowrak wagt bäri döwlet dukanlaryna subsidiýalenen azyk önümleriniň paýlanmaýanyny habar berdiler. Ýurtdaky azyk üpjünçiliginiň ýabgorly ýagdaýyny açyp görkezýän ýene bir hadisa apreliň soňky hepdesinde Ahal vilayatynyň Kaky etrabyna bolup geçdi. Ýerli ýaşaýjylar häkimetleri ardy şikaýet bildirip döwlet dukanlaryna bahasy gymmatladan çöregiň narhyny aşağı çekmegi başardılar. Munyň ýa-da Daşowut vilayatynyň Könrünç etrabyna döwlet dukanlaryna azyk paýlarynyň giýjikdirilmegine garşy çykan ýerli ýaşaýjylar polisiýa bilen çakmışdy. Zatlyk radiosynyň habarçysy bu çakmışyklarda 15 töwerew protestçiniň saklananyny habar berdi. Protestlaryň ýa-da sebäpde internet aragatnaşygy çäklendirildi. Howpsuzlyk güýçleri köçeleri patrullyk edip başlady. Güýçlendirilýän gödäwçiligiň arasyna Könrünçiň 30 kilometr töwerew gün batyryna ýerleşen beýleki bir etrapda hem azyk paýlar bilen bagly ýene bir garşylyk hereketi geçirildi. 6-njy maýda Saparma Türkmenbaş etrabynyň goşu howlu we Aýbewur geňeşlikleriniň hemde peşanaly depe owatynyň ýaşaýjylarynyň barat 350 töwerew protestçi etrap merkezine jemlenip häkimlik binasynyň öňünde döwlet dukanlaryndan fevral aýyndan bäri alyp bilmeýän un paýlaryny talap etdiler. Energiýa serişdelerine baý Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna hususan elýuky maşgalalar döwlet tarapyndan üpjün edilýän ýeňillikli azyk paýlaryny mätäç galýar. Ýöne türkmen häkimetleri bagtyar we berkarar ýurtda bolçulugyň höküm sürýänligini öňe sürýärler.